Halk maslahaty konstitusiýony üýtgetmeleri tasdiklady. Türkmenistanyň halk maslahatynyň agzalary ýurdun baş kanunyna girdiljek nobatdaky üýtgetmeleri we goşmaçylary bir agzdan makullady. Ýurdun parlamenti bu kanuny desine kabul etdi. Prezident kol çekdi. 25 sentýabrda Türkmenistanyň video aragatnaşyk arkaly halk maslahatynyň mejlisi geçirildi. Bu barada Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi habar berýär. Mejlisiň dowamyny oňa gatnaşyjylar Türkmenistanyň konstitusiýasyna üýtgetmeleri we goşmaçylary girizmek hakyndaky kanun taslamasyny makullady. Soňra prezident Gurbanuly Berdimuhammedow kanun taslamasynyň kabul edilmegi üçin onuň parlamentiň garamagyny hödürlenýändigini ma'lum etdi. Tadahanyň habaryna görä halk maslahatynyň 3-nji mejlisine ara kesme eglan edilenine Türkmenistanyň parlamentiniň 6-njy çağırışynyň deputatlary ýygnanyp konstitusiýony üýtgetmeler hakyndaky kanuny kabul etdi. Resmi maglumatdan ma'lum bolşuna görä soňra prezident Berdimuhammedow kanuny gol çekdi we Türkmenistanyň täze konstitusiýon üýtgetmeleri kabul edildi. Täze üýtgetmelere görä Türkmenistanyň parlamenti 2 palataly ulgama geçýär. Kanun taslamasy 2020-nji ýylyň 24 fevralyna Türkmenistanyň döwlet medeniýetine çap edildi. Oňa laýyklykda Türkmenistanyň täze konstitusiýasyndan bir madda aýrylýar, 3 madda goşulýar we baş kanunyň 27 maddasyna üýtgetmek girdilýär. Täze kanun 2021-nji ýylyň 1-nji ýanwaryna güýje girýär. Türkmenistanyň konstitusiýany üýtgetmek işlerine geçen ýylyň sentýabryna girişildi we ony üýtgetmek boýunça döredilen topar bir ýyl golay wagtyň dowamyna 4 mejlis geçirdi. Hökümet tanqidçileri täze üýtgetmeler kabul edilenini halka salynmanlygyny aýdýarlar. 2 palataly ulgamda kanun çykarjy häkimiýet milli geňeş adlandyrylýar we ol halk maslahatynyň we mejlisten ibarat bolar. Täze kanuny Türkmenistanyň milli geňeşi parlament kanun çykarjy häkimiýeti amala aşyrýan wekilçilikli edaradyr diýilýär. Halk maslahaty parlamentiň ýokary palatasy, mejlis aşaky palatası bolar. Täze halk maslahatynyň düzümine her welaýetden we welaýet hukukly şäherden 8 agza saýlanar. Ýene 8 agza Türkmenistanyň prezidenti tarapyndan bellenir. Täze goşmaçylara görä ýurdun eks-prezidentleri halk maslahatynyň ömürlük agzasy bolup bilýär. Daşary ýurtlardaky türkmen opozisiýa wekilleri täze üýtgetmeleri berk tanqid edip onuň Türkmenistanyna häkimiýetiň bir elde jemlenmegini we soňu bilen ýurtda häkimiýetiň nesilden nesile geçmegine ýol açýanlygyny aýdýarlar. Munyň bilen baglylykda türkmen opozisiýa wekilleri 1-nji sentýabrda Birleşen Milletler Guramasynyň New Yorkdaky baş binasynyň öňünde, 2-nji sentýabrda Türkmenistanyň Washingtondaky ilçihanasynyň öňünde Türkmenistanyň täze konstitusiýon üýtgetmeleri garşy miting geçirdiler. Mitinglere gatnaşyjylar baş kanunyna girdiljek islenlik üýtgetmäniň Türkmenistanyna referendum arkaly kabul edilmegine çağırış etdiler. Mitingler dowam edýän wagtda Azatlyk radiosyna beren interwýusyny täze döredilen Türkmenistanyň demokratik saýlawy halk hereketiniň lideri Murat Gurbanow täze üýtgetmeleriň Türkmenistanyň döwlet guruluşyna häkimiýetleriň bölünşigi ýöreligine gabat gelmeýändigini aýtdy. Tadahanyň habaryna görä 25 sentýabrda video aragatnaşyk arkaly geçirilen halk maslahatynyň 3-nji mejlisine eden çykyşyny prezident Berdimuhammedow dünýäde dowam edýän koronavirus pandemiýasynyň fonuny Türkmenistanyň saglyk goraýşy işgärlerine goşmaça ýeňillikleriň hödürlenmegini teklip etdi. Türkmenistanyň saglyk edaralary şu wagt içinde ýurtda resmi taýdan tasdiklanyp hasabalynan hiç ýyly koronavirus wakasy barada habar bermedi. Halk maslahatynyň video aragatnaşyk arkaly geçirilen mejlisine Balkan, Daşowul, Lewap we Mary welaýetlerinden gatnaşan wekiller her welaýatyň administrativ merkezine ýerleşýän ruhyýet köşklerini, Ahal welaýatynyň wekilleri Agy binasyny we Aşgabatyň wekilleri Mekan köşküne ýygnandy. Azatlyk radiosynyň habarçysy 24 sentýabrda Mary welaýatyny häkimiýetleriň halk maslahatyna gatnaşyjy ýerli wekilleri welaýatyň ruhyýet köşküne bir gün öňünden ýygnap halk maslahaty üçin öňünden video ýazgy edilendigini habar berdi.